Tacikistanyň Daşary işler ministrliginiň resmi wekili 21 awgustda ýurdun Aşgabatdaky elçihanasynyň öňündäki uly nowatda özüne erwetdiren ýananyň ölmänligini Azatlyk radiosynyň täzik gullygy bilen gizlinlik şertlerinde söhbetdeşliginde aýtdy. Birnäçe ýylyň dowamında wizalary bermek boýunça kompýuter sistemasynda näsazlyk döredi we bu howanyň aşy gyzan 40 gradusdan geçen wagtyna gabat geldi. Netijede öz oglyna wiza almak üçin nowatda duran bir ýanan hakykatdanam özüne erwetdi. Emma oňa medisina kömegi berilen soň ol özüne gelip onuň ýagdaýy gowulandy diýip Täjikistanyň Daşary işler ministrliginiň wekili gizlinlik şertlerinde gurrun berdi. Emma ol şol ýananyň soňky ykbalyny anyklaşdyrmady. Ýatlatsak 21 awgustda Täjikistanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň öňündäki uly nowatda duranlaryň biri orta ýaşlaryndaky ýanan huşyny ýitirdi. Bu arada Azatlyk radiosyna şaýatlaryň birnäçesi habar berdi. Şeýlede olar bu ýagdaýy görkezýän video ýazgysyny ýiberdi. Şol ýananyň adynyň gözeldigini we onuň Lewap vilayatynyň ýaşaýjysydygyny anyklamak başardy. Bu ýagdaýa şaýat bolan adamlaryň sözlerine görä şeýlede bu video ýazgydan ma'lum bolşýaly ýanana medisina kömegi berilipdir we ol tiz kömek gulagynda kidilipdir. Ýa-ni şaýatlar onuň keselhana barýarka ýolda aradan çykanlygyny habar berdiler. Azatlyk radiosy şonda bu ýagdaý boýunça Täjikistanyň Aşgabatdaky elçihanasyndan resmi kommentariýa alyp bilmedi. Täjikistanyň elçihanasynda bu maglumaty kommentirlemekden çürt kesik boyun gaçyrdylar. Men bu arada asla kommentirlejek däl diýip elçihananyň özüni tanatmadyk wekili Azatlyk radiosyna telefonda aýtdy we destina trubkany taşlady. Şol gün elçihananyň öňünde nowatda duran adamlaryň birnäçesi helak bolan aýalyň oglyna wizanyň berilendigini aýdypdy. 21 awgustda Täjikistanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň öňünde özüne erwetdiren ýananyň oglyna ýa-ni täjik wizasynyň berilendigini bu ýurdun Daşary işler ministrliginiň anonim resmiýeti hem tasdiklady. Onuň 3 sentýabrda Azatlyk radiosynyň täjik gullygyny aýtmagyna görä şol wakadan soň ýananyň ogly täjik wizasyna eýe bolupdyr we häzir ol duşenbede. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň sözlerine görä Aşgabatda täjik wizasyny almak üçin elçihananyň öňünde ýüzlerçe adamlyk nowatlar emele gelýär. Nowatda duranlaryň käbiri garaşyp elçihananyň öňünde birnäçe hepdelep durmaly bolýarlar, emma şonda da wiza alyp bilmeýärler. Täjikistanyň Aşgabatdaky elçihanasynyň öňündäki uly nowatlar täze okuw ýylynyň öňü tirasina gabat geldi. Azatlyk radiosynyň söhbetdeşleri wiza almak üçin elçihana ýüz tutanlaryň esasy böleginiň studentlerdigini aýdýarlar. Täjikistan Türkmenistanly ýaşlaryň daşary ýurtlarda bilim almak üçin barýan esasy ýurtlarynyň biridir. Käbir garaşsyz çeşmeleriň maglumatlaryna görä Täjikistanda 4000 çemeti türkmenistanly bilim alýar.